Esenowa uly hormat bilen söz bereli. Gamly ýüze şatlyk nury çaýylýar, Pyhy Tagan diýip adyň tutsalar, Degişmeleň älem içre aýylýar, Pyhy Tagan diýip adyň tutsalar diýip. Essalawmaleýkim. Pyhy dädemiň ýaş çömegi bilen daşdan ýakyn ýeren dogan-gardaş dost-ýarlar. Men öz tolum agzyny bilemok. Sebäbi Pyhy dädäni men äşik özüm balam şol diýen ýaly tanaýan-da. Şu Pyhy dädem agşam şol kitabyny açyp okap gördüm welin şonda Pyhy dädemiň bir şägirdi bar, Baýry Gurbangeldiýew diýip. Baýry şahyr, Pyhy dädäň ýoluny ýöretýän otagy satyr bilen iş salyşýan ýigitleriň biridi. Şonda ol şeýle diýýär-de, Pyhy däde ýaly beýik adamlar ýüz ýyldan bir gezek doglar diýýär. Şu ýyl dogulmaly boldy mugallym a? Ine, bäşinji ýanwarda Pyhy dädemiň doglanyna ýüz ýyl geçdi-de. Pyhy dädemiň erasy, ýüz ýyllyk erasy geçdi, emma şol dogulmady. Diýmek ol bir ýüzýylda däl, ol näçe ýüzýylda doguljagam indi belli däl. Her kanda dogulsyn biziň oňa garşylygymyz ýok. Ýok garşy ol ol ýaly adama garşymyz ýok. Ine şol beýik baha ber uly baha beriligi-dä. Onsoňam menem bir ýazmanyň ugruna çykdym. 52 ýaşdan bir artygym dogry boldum, şoňa bagyşlap bir goşgy ýazypdym. Soň il ýanym goşgy köpeldi köpeldi gitdi welin 2002-nji ýylda Mugallymlar gazetinde bir goladan alty sany goşgym çykdy. Häzir metbugatda kän goşgym gitdi ýörenokdy-da, bir Balkanda kände bir goşgy bolaýmasa. Oňa birinjiden özüm gaty begendim, Merkez gazetinde birinji gezek goşgym çykdy. O wagt şumat ýaly el telefonymyzam ýok. Şäherara telefonymyz bar, gije sagat on birde işlän telefon gelýär, jaň gelýär. Ony çagalaryň gatyna däde sen çagyrýaryn diýip baryp gelip dursaň ýeri däde diýdi. Ýeri däde men şol çykan goşgyny okapdyrda meni gurtdy şu gije. Erteden şu ýaltanman öýüne täze özi gelip ýerleşip gelýärdi da gitdi. Şeýle beýik adamlaryň göwnüniň kiçi subutnamasy diýip kabul etmek lazym. Men olam men ömrümde ýatdan çykmajak zatlaryň biri bolup galdy. Onuň Pyhy däde bilen baglanyşykly Etrekde bolan bir waka, bolan waka özem şohly söz bolup ol galdy ol. Etrekde Akýaýla diýen obada örüň üstünde dädem gaýyny Esen kaka diýerdiler. Ýene bir goňşymyz bardy, Mät däde diýerdik, ulakan adamdy, Pyhy dädenem uly ýaşy. Ine bular Pyhy däde geleleje baranda aw alyp gitýärler. Etrek derýasam şo wagtlar bir şahaly kelep, bir şahaly akýardy-da, şo kelebä şaly çatyp diýen ýerde iki bölünip, ýaýrap şo ýerde köle ýokdur, şo ýerde ördege awa gitýärdiler-de. Olar şol gitýärler, awa ýerleşýärler, aňyrda oň Göki ýegen diýip bir ýegenleri bar bulaň. Olam bir ullakan adam. Olam bärden atly barýarlar suwuň bärsinden. Hä, Pyhy däde-de gelipdir-ow, Pyhy däde bu suwuň çuňlugyna nähili waka diýipdir. A suwda durlup ýatan suw guýy görnüp duran-da. Ine bir on-onki metr Etrek derýasynyň aýagy bolandyr. Äý diýýär, gök ýegen diýýär, gaýdyber diýýär, birinden geçmez diýýär. Ondan atyny saljak bolýar, at janawar etmejek bolýar, zorlap atyny salýar we at ýüzüp geçýär aýak serden. Suw çuň eken. Ondan çykyp bu gyýhaklap başlaýar, sen meni aldadyň, suw çuň eken, sen iliňden geçmez diýdiň diýýär. Aý, gök eken, gök ýegen, seň buduňdan geçmedi-ä suw diýýär. Atyny alyp, artist da ol. Artist da ol öz. Walla gaýtam muny bulary anekdot bolup galy gaýtam ony ugratmak, oňa höwür eşitmek ýeläräk iş bolupdyr. Mugallym, ilki başda tanşyňyzda nähili tanşdyňyz Pirdäde? Ilki şo ýada düşýämi? Ýada düşýär, men Pirdäde Neft daga ýaşamaga geldim ýetmiş üçünji ýylda. Ozal şo Pirdäde Neft dagda diýip eşitdim. Şonda häzirki neftçileriň parky bar. Şo ýerde bir bir gurtly diýýäsler. Şonda kiçijik dükançyk bilen Pirdäde surat düşürýän eken. Fotograf işleýän eken. Oňa şondan bir bardym, salamlaşdym, özümi tanyşdyrdym. Ol başda meni tanamady dogrusyny aýtsam. Tanama, tanar ýalam däl. Bilen gatnaşygymyz ýok däl. Ilkinji şonda bardym, tanyşdyrdym. Men şeýle, şeýle, Esen mugallymyň ogly. A, Esen kakaň oglumy sen? Esen kakaň ogly bolsaň, sen obaharsyň diýip, onsoň şondan biz birinji şondan tanyşdyk-da dogrusyny aýtsam. Şol neme diýende, şu surat neme diýende, şo bir neme, neme ýatdan düşýär. Iki sany gelin barypdyr-da surata düşmän, diýipdir. O döwür mugallym bilýänsiňiz, şu üstüňe näme büräp, şeýdip çekilýän suratlar-da. Onuň ol gelen iki sany surata düşmäne gelenem gelin öz garnyny çekendir. Ol-a birzäde olary tanapdyr-da garaz, du diýýär, ol ýaşmaly diýýär-dä, indi ýaşmak ýok diýýär-de, nägile bolup, öň öý arasynda ýaşyp ýören ekenler. Olam haý, surata düşjek bolup durlar-da, ikisem açyk ýerde ýüzi. Aý, gelinler siz ýaşmasaňyz, men özüm ýaşaýyn öýdýär. Onuň şol ýerde maňa bir zat aýdyp berdi. Sen-ä surata düşürdi. Ýa ony ilkinji eşden degişmän bolýar. Şonda birinji men eşden bir portrežagaz geldi diýdi. Edil sen bu ýakdan çykyp gitdi diýdi. Muny surata düşür diýip geldi diýdi. Men ol döş şatynda-da samolýotçy nemesi bar, znaçok diýilýär da, nyşançy bar eken. O zaman alyp surata düşürjek bolup her gezek demetip şu samolýoda baryp seretdiler, seretdim diýýärler. Adamsy gepletdi, gepletdi diýýärler. Ýehuda diýdi, Ço, samolýot ponrawился, da diýdi. Net, aerodrom ponrawился. Şol şanyň birinji şol özüniň bildi, Madawlaram tilegi aýda boldy bilýänsiňiz a. Bir madawly gyz bäri şähere gelipdir diýýär. Bir näme şu neme ulany inşaat zat içki inşaat gelenok diýýär şähere. Onuň bäri gelip görse onuň yzyna barypdyrlar obasyna. Obasyna baran aý näme gördüň pylany şäher nähili nähili diýip. Eý haýran galarsyň diýe diýe şuny aljak orsuň çagasy orsany kül edip durlar. Orsuň çagasy başga çaga. Goýup gutlamagam mümkinçilik bar. Goşgy ýazyp ýörkäm, Tigdäniň ýollarynda käde-käde bir bolan, iki bolan, köp bolmadyk maşgalardan bir goşgy ýazjak boldum. Onam men şonda bir goşgy ýazdym. Tigdäniň ýol tutmak maksady bilen aýal-gyzlara bagyşlap. Şo goşgyny okap beräýsem ýerlik bolarmyka diýýän. Gel çapar. Aýal-gyzlar boldugyça är-aýal bilen öwrenişýär gitýär, soňurrak öwrenişip barýar-da ýuwaş-ýuwaşdan. Bar getirmez bakjasy, aýal garragan çagy, Sowar, syzmaz ökjesi, aýal garragan çagy. Kürtelikä ürkekdir, Kyrka deňiç gorkakdyr, Äri däl, ol erkekdir aýal garragan çagy. Öz öýünde eseler, Özge ýerde peseler, Ak ýüregin posalar aýal garragan çagy. Müňkür bolar ärine, Gözelleriň birine, Myhman almaz törüne aýal garragan çagy. Sürmelidir gaşlary, Geýdirmedir dişleri, Gaçar serden huşlary, Aýal garragan çagy. Äri elinde bolar, Ary gelinde bolar, Zory dilinde bolar, Aýal garragan çagy. Çerkez diýse aýalym, Okar pikru hyýalym, Bolar weli hem alym aýal garragan çagy. Ýöne garar ýaly bolmady-a bu goşgularda. Hawa, gawşap bolyň. Bize şeýle ajaýyp mümkinçilikleri döredip beren Gahryman Arkadagymyza sagbolsun aýtýarys, onuň hoşallygymyzy bildirýäris. Pyhy dädemize näme, ady asyrlardan asyrlara aşyp gitsin. Eger Pyhy dädem meni şu günki ýagdaýlaryny gören bolsa, Magtymguly Pyragy medaly boldy, ondan soň Türkmenistan hormatly il ady dakyldy Gahryman Arkadagymyz şuňa şeýle bir begenerdi-de, şony men göz öňüne getirip gözüm ýaşlap öýde käbir oturýan. Maşgala ojaklaryňyzda hemişe bagtyň perişdesi ýaşap, bagt, bagtyýarlyk alawyň ojagyňyzda öçmesin. Hemmäňize ýene bir gezek şu ýylyşa gelen üçin Taňryýalkasyn! Sag boluň!